Tutsaglar bütün bedeni bilen urup türmäniň diwarını ýykmagy synaşýadylar. Bu synaşyklar peýdasy ýaly görünse de, bu gezek olar hakykatdan hem diwarda jaýry gaçmagy başardylar. Diňdäk garawullar bolsa, synaşyklaryň netije ýokdugyny ananyp olar sylaýadylar. Zarbalaryň sesini eşiten beýlik tutsaglar derew ähli saklanýanlara gyýgyryp habar berdiler. Şonda olar bar güýçlerini jemläp bilelikde diwara tarap okturuldylar. Özlerini perwan saýan iki tutsag urgynyň güýjüne pes baha berip, tas janyndan aýrylypdy. Gorokçular bolsa olara edil diýerleri seredýän ýar seredýädiler. 2,5 ýyl geçdi we tutsaglaryň köpüsi gaçmak pikirinden eýam el çekipdiler. Ýöne şol gün bir gudrat boldy. Hemme bir toparyň ýawan tebigatda ok atmak boýunça tälim geçýän wagty başlanypdy. Ýyldyrym çaltdygynda atylan bir ok göni harby uçaryň ortasyna degdi. Şol pursat türmäniň üstüne partlama boldy. Jak başyny galdyryp dolandyrşyny ýitiren uçaryň türmäniň diwarynyň burçuna urulýany gördi. Heni näme bolanyny akyl ýetirmeýän kalar. Diwaryň hemme ýerini jaýrylyp, soňra bolsa uly ses bilen ýykylany gördüler. Ol ýerdäkilerin hemmesi tutsaglar hem gorokçular hem şok ýagdaýyndady. Gözleri hanasyndan çykara gelen tutsaglaryň biri gyýgyryp, birinji bolup ýykylan diwardan daşarak duruldy. Beýlekler hem edil düşünde ýaly onuň ýygyna düşdiler we bärden kömek gelýänçe bulan bujarlyk döretdiler. 200den gowrak tutsag eýam gaçmak başarypdy. Bu haýran galdyrjy we görülip eşdilmedik köpçüliklerin gaçyş bütün ýurdy sarstyrdy. Hökümet uly polisiýa güýçlerini jemledi we gaçanlaryň köpsini gaýtadan tutdy. Diňe 6 san erkek adam henis hem azatdykdady. Olar bir fotosurat studiýasynda gizlenip, eýesini girewine aldylar we raýat eşiklerini geýdiler.